Jançka, ýörek deýin-dä. Aý Jançka. Maňa sen ýör-de. Am täzeden. Pul görkezseň çebişerler ellerin. Eliň berseň gopararlar gollaryň. Gyrasyny görkezäýseň dollaryň çapatym çap oýnan mollany gördüm. Nesihat beren bor garny doýansoň. Çaý içen bor öňünde kişmiş goýansoň. Aýyp etmäň, molla öli soýansoň dirini gaçyrýan mollany gördüm. Seredip otursaň kän bulaň oýuny, öküze meňzäp barýar bularyň boýuny. Hudaý ýoly diýip beräýseň goýuny, Hywatda läle kakan mollany gördüm. Hiç bir molla gitmez gabyr gazmana. Hiç bir molla gitmez gabyr gazmaga. Öwrendiler bular para almana. Hoja kere zat tapyldy gülmäne, gülende gahary gelen mollany gördüm. Ýaňky bankany aýt bankany. Hyýar hyýar. Arak kesi bardyr gözi arakda. Neşe kesi açdyr gözi çörekde. Tirýek kesi uklap otyr penekde, ýüzüni dyrmyk bilen gaşan mollany gördüm. Ýaňky hyýaram aýt hyýar. Hyýar bar. Üçünji gün dekabrda keýp edýäs bir ýagdaý tüpeň o kadar o dereje salam aleýkum baba. Öldüreýinmi näme edeýin häzir şuny. Должен зарабатывать ваш мужчина, чтобы вас обеспечить? Зачем мне обеспечивать? Я сама его обеспечу. Только дай знать, где ты находишься. Дай знать и все. Ne dogda men Serdar ýa Gel aga. Eziz ýa beýlekiler dämi? Gel ýarama ýarama. Birinji aýa gaharlanammy? Degem Otur-a ýok. gaýrat edip durma, boýum boýnum agyrýar. Birinjiden adama Degme maňa. degem ýok. Ikinji degsemem aýak goýam ýok. Men beýleki oglanlar däldim. Sözüm sözdür. Oýnajak adamlaryňyzam hemmäňizedem degişli. Ine şu surat dämi? Şu taýdaky suratla. Men size size bile agyz dinar ýagdaýym ýok. Şu taýdaky suratla. Gutardy boldy. Başga aýtjak goýjak zadyň barmy? Aýtda ýene-de bir Gel bäri. Men hiç kimse Selamünaleyküm Türkmenistanlarım yaxşımısınlar? Saman yine oturupsuzlarmı? TikTok'tan önce de girmiştim ha girip baktım Türkmenistanlılarımıza. İnanın bir sögünen yerim hem oldu. Hayal kırıklığına da uğradım. Biri birimizi yep, biri birimize ya ayrımcılık yapıp yok şatır, yok çokay, yok tat. Hemmesinin anlamı biz bir Türkmeniz. Magtymguly nime diýdi? Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, Dartsa ýygyn erär topraklar, daşlar. Bir sofrada taýýar kylynsa aşlar, Göteriler ol ykbaly türkmeniň. Bakyň nime diýdi? Türkmenler biri-birimize saýyp çykmaly milletiz. Türkler bile farkyndaýsanyz türkmenleriň geçmişi hakynda film ýazýolar. Türkmen dediğin zaman bir ağzı bir millet akla gelmeli. Bu ne ya biri birinizin etinizi yiyorsunuz ya ayıp. Gel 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 gel. Hey gel o gel. Men meňkini alaýsana. Sen ýene birini aýt sen ýene birini al. Ýene birini aýt ýene birini al. Uçur çyrany, geçir gyrany, hemmeler tans etýär bu gyrany. Etdikler agam belle. Dere tolkunlar alsyn saçyň bary, bedeniň bary. Uly kiçi bary gelsin bäri tans oýnaly gel. Getir getir getir. Daway jigim daway daway. Bary. Aw gel gel jigim. Gel gel aw gel aw. Hey. E puluňyzy alyň-da. E puly gerek dämi? Pul oglanjyk pikirlenip dur, näme bu kadar? İki. İki boldy. Tamam, iki, iki boldy. Indi ben sen jigim. Başga kim aýtdy? Boldy indi. Şu durşuna. İçime düştü bilen hitrofka alacaklar diye. Hitrofka basıp Aynen elim tutma yok bir depenlerde. Marlları var aris Bu şeyle mi? Siz de bay böyle ya. Marla mı? Ütü edilen var ya yazılıyor marlı. Marlı diyecek oluyor da. Peşana. Yok bayram huligan çıkan çına. Huliganlar güçlü oluyor. Oğlum sakaşaydan çıkıyor. Yatıyor mı? Şonu aýtsana. Ýanyna çalyp boýun bakyp bir hakyky bir bir nemäni gören şaty gören oglanlar. Diýo, diýo bak. Сегодня вот такая вот у нас невеста. А, дай подруге невесте букет. Не, а, а это кто? Я мама. А, поздравляем, поздравляем вас. Все понял, все понял. Ýürek baýramy, älem gurjalan ägirt mukamy, Türkmenistan bahar baýramy, Türkmenistan älem tagamy. Çekilin oğlum. Должен зарабатывать ваш мужчина, чтобы вас обеспечить. Зачем мне обеспечивать? Я сама его обеспечу. Только дай знать, где ты находишься. Дай знать, и все. Selamünaleyküm Türkmenistanlarım yaxşımısınlar? Saman yine oturupsuzlarmı? TikTok'tan enzede girmiştim ha girip baktım Türkmenistanlılarımıza. İnanın bir sögünen yerim hem oldu. Hayal kırıklığına da uğradım. Birbirimizi yep, birbirimize ya ayrımcılık yapıp yok şatır, yok çokay, yok tat. Hemmesinin anlamı biz bir Türkmeniz. Mahtımkulu nime dedi? Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, Dartsa ýygyn erer topraklar, daşlar. Bir sofrada taýýar kylynsa aşlar, Göterler ol ykbaly türkmeniň. Bakyň nime diýdi? Türkmenler biri-birimize saýyp çykmaly milletiz. Türkler bile farkındaysanız Türkmenleriň geçmişi hakkında film ýazýolar. Türkmen dediğin zaman bir ağzı bir millet akla gelmeli. Bu ne ya biri-biriňiziň etiňizi yiyorsunuz ya ayıp. Ugratma maňa ýürek. Oýnaşjagyňa ugrat düşündiň dämi? Aýyr ýüregiňi. Goýma diýdim men saňa. Ugratma. Aýyr-a uçup duran ýüregiňi-laý. Şeý ýürek ugratma maňa. Oýnaşjagyňa ugrat diýmedimmi ýaňy? Beýleki oýnaşjagyňa ugradyber o ýürejikleň ýalan ýalan ýürekleňi-laý. Wapşe ugratma. Götüňe sok ýagyşyňy düşündiňmi? Gelirken dükkanı önce Allah'a emanet ettim, sonra Batır'a emanet ettim. Batır inşallah dükkanı batırmamıştır. Batır benim eleman. İsmi de Batır, Türkmenistanlı. Ona emanet etmiştim. En son haber aldım dükkan kapalıydı. İnşallah dükkan Alicanlar ilgileniyordur dükkanda. Alican var benim Masterchef'ten arkadaşım aynı zamanda ev arkadaşım. Onlara emanet etmiştim. Alicanlar bakar. Batır da inşallah batırmamıştır. Diňle meni, men Ispaniýa gidýärin. Sen bilýäňmi näme üçindigini? Sebäbi men gaty irdim.